Söýýänleri, söýüşýänleri, bir gowja oglan tapsam söýüşäýjek diýýänleri. Söýgüden püre-pür bolup. Çogup duranlary. Çogup duranlary, daşa dökülip duranlary, garaz tüýs ýürekden Tüýs gutlaýas. ýürekden, Hydyr diňe biz gutlamyzok. Viva Lamur Production, Läle gülleri, Maksatmyrat, Hydyr tüýs ýürekden gutlaýar. Komandamyzyň adyndan tüýs Hawa. ýürekden gutlaýas. On dördünji fewral gelse bilýäňmi näme bolýar? Gül satýanlaň güni geler. Kafeçileň eli geler. Çykdaýjylar güni geler. On dördünji Fewral gelse. Başladykmy? Salowmaleýkim dostum. Gowmy? Gelinjem gutladyňmy on dördüne? Gutla-da gutla. Gül bilen gutla. Ýapragyny mala berersiň-dä. Gowmy ýagdaýlaryňyz ýenje? Näçe on dört fewralda gara geýnipsiňiz? Ejeň söýýänligiňi nädip bildirdiň? Genejem gutla. Mam onda gül ber şu wagt. Gyz näzlere beslenerler. Viva l'amur, läle güller. Diýmäne zat kän muňa. Söýgüliňiz berdim sowgat. Galanyny ýüz manatdan sataýyr. E näme üçin begeneňiz-o? Begendik. Ha, begen, öz begenjiňiz şomy ýa? Berkarara gül paýlabam altyn ýyldyza gelmeseň bolmaz. Sözem diý. Sowalga görä diýýäň-dä. Besplatnyý. Çynym bilen soraýan, näme üçin gara geýindiňiz? Sowgat bermän gaçar köpler. 100 manat beräý indi. Viva Lamur Production. Alana saňa gül. Bilen oňlan ýaly näzik däl. Birden söýgüliň bermese-de men getirip berýändir. Aýgül jigimjan Begençjanyň adyndan bu gün gül bilen gutla, ertir pul bilen gutla. Malades, bagtly bol. Mam, aýlanýaňmy mam? Tüweleme. Ýa häzir jaň etjek diýme-de men seni gowy görýän zat diýeňokmy? Takyk ogşady o dogan gül berip gördüňmi? Törşe bir her kime bir üýtgeşik duýgy berýär. Gelnejem nädip men näme bilen begendirdiňiz on törüne? Sen alaňzok gerek. Şu alty aýdan bir gezek açylyp ýapylýan roza gül şi. Mugyza. Bolýa gara geýinmäň. Uzak ýaşaň. Hä? Nesip bolsa söýgüliňiz bolar, begeniň, janyňyz sag bolsun. Şu gül ýaly owadan boluň mydama. 100 manat beräý. Ýok. Söýgüliň ýokmy ýa opşy ýok diýip otyrsyň. Senem bir zat satýaň ha. Hany seň ýanyňdaky? Iyi ki barsyn diýä, hä, doglan günüňe. Oňky näme? Iyi ki ýok bol. Ine näli gowy gün boldy hä Kako. Ine Allajan Berkarar söwda medeni dynç alyş merkezdäki hemme dostlarymyza güler ýüz beren oba magazinlere çäksiz minnetdar esasy Viva Lamur Productiona. Ine şeýlelik bilen oba hemme gelinlerimizi gyzlarymyzy mährem zenanlarymyzy zenanlary hemem agzybir maşgalalary Sen Walentin güni bilen tüýs ýürekden öz adymyzdan Viva Lamur Productionyň adyndan Läle Gülleriň adyndan tüýs ýürekden gutlaýas. Ýaşasyn söýgi! Viva Lamur Production berekella oglanlar. Janyň sag bolsun 8-nji martda görüşýänçäk Hoş sag boluň.